Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň şany 80 ýyllygy münasibetli geçirilen konsertiň başynda oň gatnaşyjylar çykyş edip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe, gahrman arkadagymyzyň saýatyna hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygynda, hoşniýetli goňşuçylygy, birek-birege hormat goýmagy, deň hukuklylygy, dünýäniň ähli döwletler bilen özara wähbetli hyzmatdaşlygy esaslanýan betaraplyk siýasatymyzyň ýygydarly dowam etdirilýänini bellädiler. Konsertiň dowamyna Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň ýerine ýetiren çykyşlaryna, milli we döwrewap halkara mazmunly aýdymsaz eserlerine giň orun berildi. Bu ýerde ustad artistler tazanlyň uky başarnyklaryny görkezmekler arkaly tomoşaçylara ýakynlyk we kalplary rahatlanyrjy owadan mukamlardyr owazlardan düzülen aýdymsaz şemeni sowgat edildi. Konsert maksatnamasyna girdilen çykyşlaryň arasynda dünýäniň meşhur nusgalyk eserleriniň bolmagy tomoşaçylarda üren uly täsir galyrdy.